Hindistan hakynda iň gyzykly 10 maglumat. Bu ýerde dürli dilden hemleşýüwleň mümkinligi gepleşilýär. Dünýäde iň uly maşgala Hindistan Respublikasyna ýaşaýar. 39 gelek öýlenen Ziyonat şahnanyň maşgalasynda 181 adam bar. Taj Mahal Hindistanyň iň ajaýyp ýeri. Bu ýere her ýyl takminan 6,5 milyondan gowrak syýahatçy gelýär. Hindistanyna her ýyl 1000den gowrak film çykýar. Bu ýerde täsin poçta bölümleriniň bir näçesi bolup, şolaň bir ýerde 100 poçta bölümidir. Şampunyň ilkinji oýlap tapylan ýerem Hindistandyr. Bütün dünýäde ulanylýan buruşlaryň 70 göterimi Hindistan tarapyndan eksport edilýär. Hindi halky daşary ýurty mehmanlary diýsen gowar ýa, şoň şeýle ýa sizle tanışjakdyr ýa-da bilelikde surata düşjekdir. Hindistanyň iň meşhur taksiler rikşalardyr. Hindistanyň şany Singapur obasy gulpsyz hem gapysyz jaýlan ýerleşýän ýerdir. Bu ýerde 400 ýyl bäri jenaýatçylykly hereketleriň ýekejesiniň de belligi alınmalygy aýdylýar. Hindistan hakynda iň gyzykly 10 maglumat şular. Endi haýsy ýurt hakynda bilesiňiz gelýär.